Men adym Murat. Yıllar boyu erbede işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlyklardan dowala bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginiň habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töweregine pişiklerdir bagymyza agaçlaňym hakyny ýerlenmärdi. Arkamda tonulap güne toplantı da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýärdim. Ýöne bun Hakamın ýagyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýitgedi. Ähli zady gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählisinden taplanmagy şol ýüregime tüger. Indi tanayan adamlaryň ählisini ýözümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova kişinin hakkı kalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Efe. O da şarek gitti. Bir yerde durup bilen ok. Aňsatma näme? Mektebiň futbol topuny dalaşýarlyň biri ahyryn ol. Şeýledir bol Muratjan. Birden geçip bilmesen näme? Boy küçü diýip birden almasalar. Oň bilen häzir öýdüm gurlaşýaryn. Ýarşa girjeň çynmy? Utulmaň ahmarlygyna meýatdan çykaryp bolmaz. Biraz gadaplyrak bolaýdy diýen. Göreli bir alaçy tapylarlar. Şükür hücum ediyor. Karşıdaşını anladı. Dervada taraf urdu. Gol. Yer vakalı utat hücumçu. Ören tolunyan. Bilýän. Benim mektebim futbol topuny dalaşýar bolupdym. Girip bilin monsan? Ýok. Başarmadım. Näme? Hani ýör. Ýöne men okuwymy dowam etmelidim. Men hemme zada ökde bolmagy mejbur däl agary. Ýöne utanmadyňmy? Men topara girip bilmesem gaýdyp şu mektebe gelmen. Beýle bolsa sen dalaşýarlyga da yaramarsyň. Utýan wagtyňam bolýa, utulýan wagtyňam. Gulagat. Üstünlük kazansaň has howuzun etmäge çalyşmary bolursyň. Kazanyp bilmesen gaýtalap synanşmaly. Ýöne şonu da bolmasa näme? Hemişe şogna bolmasa. Onda bu işte bir hayır vardır diýip pikir etmeli. Bolýarmy? Bolýa. Ýör barali. Ani berik, me geçirýän. Yeri sakla. Geçirkene gol. Bolla. Bol o tarapy. Ani berik. Ana. Hani. Beyle. Geçir beyle. Geçir pekini. Beyle geçir. Geçir de. Beyle. Beyle.
Murat dayı. Nere varyan? Meni almadılar Murat dayı, almadılar. Boyuňy eska diýdiler. Boyuňy sen soň gellidiler. Beýleki çağlaram gülüşdiler. Inniki gede galarlar Efecan. Almadılar. Men gaýdyp bäri gelmen. Maňa hemmeti gülüşdiler. Onda sen boyuňa sen soň gelerdiň da. Men şu pekýüni oynamanam, oynaman. Efe! Efe bäriňe gulak as, Efe! Almadılar, meni almadılar. Barmaňa gülüşdi. Uy, onu ağlama dağılım. Heret Allah işin on eder Efe. Bu işte bir hayır vardır diye pikir et. O ne hili? Meselem, belki has qow taparda oynarsın. Belki bu yıl sapaklarına has qow yetişerdin oğlum. Murat dayıňam geçip bilmänni. Ana soň çiğnem oğru bolupdyr da. Bu neýil gurrun molla oğlum, gaty ayıp bora balam. Murat dayıň çağırayın, qowsy özü gurrun bersin. Men üstümden öldüler, üstümden öldüler. Murat, Emin Şenol. Başlanıç mektepde ol sınıftaşım bolupdy. haçan kıda deken oğlum. Eden etmişiňi geçip giden wagta çäre bolýarmy eje. Etmişin nämeti Murat? Emin juda dehinli çağıdy. Hemişe okuwda birincidi. Men ýaly körde hinnäli. Näme üçindir onu öz ýanyndan görüp bilmezdim. Eminiň gekece yetme tarapy bardy. Oň boýy gaty gysgady. Şu ýyl mektebimiziň ähli sınıflarynyň arasynda iň ökde okuwçyny mälim edýän. Emin Şenol. Onu gutlamak üçin minbere çağırýar. Hep bolun. Näme bolýar? Bunu kim etdi? Besser. Besser bolmy diýär. Besedin biedepler. Beýtmeň. Kömek edin, kömek edin. Murat, kömek et. Murat, kömek et. Kömek edin. Kömek edin. Murat, kömek et. Kömek edin. Bana kömek edin. Murat, kömek et. Murat, kömek et. Bana kömek et ay Murat. Murat, elimden tut Murat. Men taslap gitme. Gaty erwet ekeniň aden Murat dayı. Efe? Erwet ekeniň, yaman erwet ekeniň. Efe! Men erwet. Gaty erwet. Soňa näme işledik hey habaryň mamy? Ol gaýdyp mektebe gelmedi. Müdir gidip eje bilen gürleşden bolyn şonda da. Yok, onu hiç kim mektebe gelmäge göwnedip bilmedi. Arda. Arda, seri sap bol oğlum. Men sen oğlum däl.
Teres abrak bolsana. Ay! Vay! Oglancuk näme boldy? Bana hiç tat olmaz. Men güýçlüdürün, gaty güýçlü. Sen nerede ýaşaýan? Ejen hakyň ýokmy? Men gejem yok. Yok olle. Kakama mağaradan çıktı. Oglancuk. Oglancuk. Kömek edin. Ne molla, onu ne molla? Derew tez kömek bölümüne git. Bolýa. Yerong ýagdaý nähili? Arada deryal zat yok. Oň enata aradan çykypdyr. Kimdigini, kime habar bermeliginden bilemok. Maňa bir belge berdi. Häzir jaň etip görjek. Ýagşy. Isleteň teň ýanyna bara ýeke bolmasyn. Bolýa. Emin arda yıkılıptır. Bir adam götürüp hastahana ertipdir. Näme? Nire eltipdir? Arda! Arda oğlum! Bir çağa iyi çıkıp bilen ok. Sen biraz gatyrak turup gelýädiň arda. Keypim yoktu. Şoň çün ettim. Be, şeyde emel onsoň. Hergede keypiň açanyna bir ýeriň döwdürjekmi? Men hiç kimim yok ahry. Kakam bolan bolsa, Gulawa sardajan. Saňa salgymy telefon belgimi bereýin. Haçan içiň gysy maňa jaň edäý, bolýarmy? Oğlum, baba, oğlum. Saňa näme boldy? Kakaň bir zat etdimi? Eger şu şeyden bolsa, arda maňa kakam ýok diýipde. Bar. Gydym aradan çykdy, ýöne o diýri. Agtamy horlu çokda. O saňa hiç zat etmedi gerek. Oňa hiç kim hiç zat eden ok, ýaşuly. Men şu ýerdedim, tigirden ýykyldy, hastana getirdim. Arda aýtda. Agtymy özüm ekderin. Neme etseňiz kakasyna da garaşaýly. Arda! Arda oğlum! Arda! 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 Oğlum! Oğlum! Çağa sen halan ok. O näil halan ok? Men on kakasy ahry, kakasy! Arda! Arda oğlum! Arda! Arda oğlum! Arda! Merwe, men näme diýdim? Gaýdamyň başyna düşen zatdan oňun başyna düşmegini islämok. O men bile gider. Oňa kakı bolup bilmedip siz pikir edýäňizmi? Sen gorkok, işsiz. Özüňe anamyň ýok, biliming ýok. Çağa eýe bolup bilen ok. Oğluň şuň köçede ýykylypdyr. Näme üçin ýanyna bolmadyň? Ýanyna bolňda da şu ýigitdi ýaly göterip hasana getirip biljekmi? Arda men bile gider. bitmeň. Degme Merwe, degme, men şoňa münasip. Sen näme edeniň bilýärmi? Näme çağa eýesi öýtdiňmi? Kakady nirde dip, näme üçin soramadyň haýwan biýetde? Men nirden tanıyan? Men Murat. Murat ýalňy. Sen mi? Şoň Haýdy gün? arkaňa kagy diýelmän mendim.
sen bilen oynadan men. Onu men etdim. Häzir yeni üstümden güljek bolýarmy? Yeni pedelçek bolýarmy? Nämetçek bolýar? Güýmence tapan okmy? Maksadyň näme haýwan biýhepde? Men sen radylygyň almaga barýadym. Meni bagışly diýmäge geldim. Menden rady bolgun diýmäge geldim. Şo günden soň ilçine çykyp bilmedim. Okumam dowam ettirip bilmedim. Başarjan adam bolmadydım. Oğlum meni gormatlardy. Men zararly utanmady. Senden rady derlerin. Gummalygra. Gummalla gitti ýan, gaýdywam garaň görmäýin. İş yerim tawsyryan Ahmet Bey ýöne näçekde? Menden rady bolun. Radydyr. İşiňiz ugruny bolsun. Aýdanyňyz gelsen. İşiňiz ugruny. Sag bolun. Ahmet Bey, Başdyny. siz bilen bir zat arada gürleşmekçidim bolýan. Awa aýdy beriň siz diňleýän. Bilýäňizmi, meni gata agyr ýagdaýda maňa bir iş bolmamyka? Bu mümkin näle? Näme üçin? Gaýrat ediň Ahmet Bey. Ýagdaýym gata agyr. Onu soňra men ýaly ýeki ýaşaýan aýal üçin ananaýyn gata kyn bolýan. Ananyan, Suna hanım, näme üçin inanmaýyn? Men Murad üçin elimden geleni diýän. Näme diýämisin? Eliňden gelýänim şumy? Siz zerarly halymyz harap boldy. Gutordyk, çöregimize el gatdyňyz. Bizi helak etdiňiz. Innem geçip Suna hanım, kulak asyň. Guruluşy men goýbosyn etdim. Innem aralyk bir ýol taparsa, nähili? dükany Irna Murad bege berjek. Taňryýal katyn melek taýdy. Ece, men gaty uly ýalňyşlyk goýberdim. Şeýle bir uly ýalňyşlyk goýberdim bolýan. Oğlum, emin tapdyňmy? Gürleşdiňmi? Yine bir gezek gürleşik görersiň, bolmasa yine bir gezek. Allah bir ýoluny görkezer oğlum. Şu günkü bolan zatlardan soň oğlunyň elinden almagyna sebäp boldum. Indi oň gözüne gaýdyp nähir ederin? Eýgilikdir täýerine. Boşlugum ber. Näme muslugyydym? Ay, şu gün dükana bardım. Näme üçin bardyň? Hani täze iş ýeri açylýar. Belki Ahmet Bey maňa da bir iş berer etdim. Bargym şol adamdan iş soradyňmy? Başga näme deýin? Halis tozdum habaryň barmy? Bolýa, bar git. Halanyň et. Ýöne o dükany saňa ýyzyna berjek diýe. Näme? Çıppa kaçınım, dükany saňa ýyzyna berýär. Maňa dükanyň gerek geldi adam. Murat, oğlum nire? Dogry Ibrahim ağa, gutornukly netije gelim, dükany ýyzyna berjek. Ahmet Bey. Ibrahim ağa. Murat, oğlum, bir bolmady iş boldymy? Ahmet Bey dükany saňa başy bilen berjek diýip durdy agary. Menim şoň üçin geldim-de. Ahmet Bey şonu islemeýändigimi aýtmaga. Murat Bey, men ýalňyşanma düşündüm. Menim düşündüm. Belki men hiç da münasip değildir. Sen bolýan bolsaň edämeli iş etdiň, öz hakyňy aldyn. Murat sen ýagdaýyň gowy däl. Murat öwediň dursaň gürleşer. Seret, ertir Ahmet Bey açarlar gowuşdurar. Ibrahim ağa gerek däl. Men ötünç soraýan. Eger bir işletmek islemeýän bolsaň, açarlar Ibrahim ağa gowuşduray. O dükana münasip eýe bolar. Bolýarmy? Ýöne
Emin. Emin. Yalvarýan meni halat et. Halat et. Meni bu ýerde galdyrma. Emin. Emin gitme. Emin gitme. Emin. Meni halat et. Emin. Emin meni halat et. Men beýdip bilmen, başarman. Maňa hiç kim ynanok. Hatta efede. Uy, Murat, ediýäniň näme oglum? Näme boldy Murat? Başaryp bilmen ece. Başarman, men gaty erbet. Dukan alırdım. Efäni köletdim. Radylyk isleýän adamyň ogluny ýitirmegine sebäp boldum. Men başarýan işim mami. Hiç da, gör hiç da. Nähili bolar diýip pikir edýädiň Murat? Hemme zat aňsat sözerini öýtdiňmi? Hiç bir mesele bilen yüzbeýüz bolman, gapysyny kakan islendik adamyň radylyk berer diýdiňmi? Olaň durmuşyna goşulanda islemeýän bolsa, käbir ýalňyşlyga ýol açman üýtgödüp bilerini öýtdiňmi? Sen şeýle pikir edýädiňmi? Yok. Haw. Gater we diýişler etdiň, gater we diýişler. Ýöne tow etdiň. Towa ýol aňsatdyr öýdýän oglum. Yok. Onna ýene Eminiň ýanyna gitmeli bolarsyň. Öňkü bolsun, täze bolsun, ähli ýalňyşlyklaryň ýumagy çarşarsyň. Dukan marada aýdylanyna bolsa, özüň çöz. Nämeseň razydyryň. Ýönümün ýitki hökmüne dälle, sinagyň kynlaşmagy diýip kabul etmelisin. Sen mun dören mümkinçilik diýip hasap etmeli. Maňa düşündiňmi oglum? Hawa. İşte ýa-da açyk bolsun. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Maňa emin şonol gerekdi. Men onu nerden tapyp bilerkem? Emin kän bir adamlary goşup beren adam däl. Gaýnatasy ogluny elinden alypdyr diýerler. Görgül şeýle bolsa ha adam goşup bolar. Taňa näme gerek? Meni dinletene şenol. Maňa azaryň etmesin. Emin. Eşdiýäňmi? Ýalňyş üstüne ýalňyş goýberdim. Ýöne men onu düzederin. Maňa sen düzedeniň gerek gel. Düşündiňmi? Onu ogluň getirýärem näme? Biz dost wagary Emin. Ýene dost bolmagyň ýolyny agtaraly. Allah ruhsat etse seni kömek etjek bolýan. Maňa nefsiň agyrýarmy? Rehm edilmeli adam var bolsa şo men bolmaly. Saňa kömek etsem özüme kömek etdim. Menim ýeke kör köpüksiz. Elimdäki bardadym gidip barýa. Ýola düşdüm. Eger goltky bermesem ýolly galmagym ataqman. Asylna men senden kömek sorýan. Ardan almagy desin gelýärmi? Soň öňümden äpet it çykdy. Dişleriniň arasyndan hyllyk akyp durdy. Dişler şuň ýaly. Ýollaşym kowalap başlady. It şoňa topuljak bolýardy. Ýöne men topulup geçsini itiň agdyndan tutdum. Basalaşy uradyk. Şo wagtam ýollaşym gaçyp öýe girdi. Men it bilen gidişýärdim. Gorkmadyňmy? Ýok, men asla gorkmadym. Onu soň näme üçin men gorkoýyn? Men onuň has güýçli agry. Arda. O kim ay? Udyň oýladym men kakam. Ýanyna ýollaşy bolaýmysy? Arda, bärik gel oglum. Näme üçin geldim? Men seň bilen gidesim gelenok.
Men tedeki çak koýaýyn. Oğlum, men seni gatyga görýän. Diýen zadyň etdim. Aýt başga näme deýin, ha? Sen başga ýere gidesiň gelýärmi? Başga bir öý, başga iş tapynaryn. Tenisleseň öz diýen basketbolçular toparyňa iýberen bolýarmy oglum? Göçemizde näme itköýe? O nähili? Bak kişiden üstünden gülýär. Bar kişiden gülüp berýär. Men sen sebäpli utanýan. Hemme kişiň kakazy gowy. Sen bolsaň kaka demengden ok. Sen gözüň çaga mengdeşe. Şuň ýaly bolsaň näme hil bolardy? Ýöne sen beýle del. Senmi? Arda, emin. Ýenge diýäniň näme? Näme diýäniň bilýärmi sen? O meni urdy. Men oňlan gidesim gelenok. Baba meni goýberme. Bilýäňizmi? Jenap baňa kulak asyň. Onu kakasynyň aýryp bilmersiňiz. Goýolar meselelerini özleri çötdüler. Arda heniz çağa. Men bu işin çözdüğünü bilýän. O sarlyk üçin iş bolýardyr. Şu adamyň çağasyny teredip bilmeýäni subut eder. Oň terbiýelep bilmejegini subut eder. Ana görürsiňiz. Emininki dogry gerek. O çağan kakasy onu elinden alyp bilmezdir ha. İştediň pikir etişiňe däl ýöne koýadar Murat bey. Sen maňa näme etmeligini aklawjy. Eminmi? Bu ýerde kaýyplamalar aslında biraz ýapyk görnüşdi. Ilki bilen aýalyňyň ölemini unutup bilmeýäniňizi, şoňçynym kelläňiziň ýerine dälini ýazdypdyrlar. Bu çyndyk kaýyplama. Ýöne akyl saglygyny barlaýanlar inanyp bilmegiň mümkin. Başga? Ikinji nowatda maddi ýagdaýyňyz. Ogluňyzy oňut geljegi döre mümkinçiligiňiziň ýoklugy barada kaýyplama. Awwa. İnsan kaýyplama bolsa çağaňyzyň siziň ýanyňyzda ýowuzlygy size bar edilýändigi barada kaýyplama. Yalan. Ýöne şu meselede işiň iň möhüm bölegine gelýär. Ogluňyň görkezmesi. Ogluňyz sizi gowy görmeli, eminmi? Siziň ýanyňyzda bolmagy isleýänini aýtmaly. Şunu gazanyp bilseňiz beýleki meseleler biz çözeriz. Asla gaýgatma. Ogluň alar. Hawa, inni näme eder? Bilemok. Göre ýagdaý. Ardaň öz islemese men näme deýin? Emin. Sen öz borcuňy berjaý etmän beýle pikir etme. Men näme deýin? Pul nerden tapaýyn? Hani ýör, düşeýdim ha. Murat, sen men bilen oýnay diýäňi? Nefsini agyryp iş tapyp berdik bolýany. Näçe gündür görnüň o wagty. Soňam gelip ýollaşyň üçin iş torýan. Bolýarmy atdy şu? Ahmet ağa men soň düşündirin. Ha eşiden häzirçe gaýrat et. Onu soň bir işgärem zerur eken. Teret şu gedek geçirýän. Inni kile gaýtalansa ýalwaryp ýakaranyňa teretmen. Ýollaşyňa iş alyp bilmen. Bolmaz. Bular ýalwar. Näme üçin bolmaz? Allahdan gorkutsa. Gelşikli ýagdaý dörer Murat. İş buyursaň edip bilmese, biriň üstünden gülse, soň men gıynanar. Hani bolun güýmen durmaň. Emin nire? Murat, men mejbur etme. Bu yer men yerim däl. Hiç yerim maňa laýyk yer däl. Mektepde üstümden güleniň ýadyňa düşýärmi? Hey olam muriýatdan çykarma. Şowurda diýene gaýtaladasyn bilen o. Emin, sen özüňe gynansaň taňa hemmelerim gynanır, düşünýärmi? Ilki özüň ynanmaly, özüň. Soň ogluň ynanmaly.
Al bu senki. Tag bolsa. Al nesip etsin. Tag bolagam. Al hani elin gözün dert görme. Allah yalkatyn agam. Al hani bu da senki. Tag bolsa. Emriň uzak bolsun agam. Al. Hani Al yörüň, bakalım. yörüň gaýdalaýan onna yörüň. Ana al nesip etsin. Tağı olun adamlar, eliniz dert görmesin. Suun gowy işlediňiz. Ha, ýadyňyzdan çykarmaň. Pul gerek bolsa, şereketimizin ammaryny işlejek adam gerek. Ýöne hasap edipden oňotbaş çykarmaly. Murat, sen işlermiň? Bolýa. Ýöne emin hasaba gedek gelende meni ökdi. Ol islese Bilmedim de. Men oňurum kam. dostcan, matematikada bar emi senin göçürýärdiga. Mektepde iň ökdämizdiň sen. Iki sany gapyrjagyň hasabyny öğretbiljek däminni. Yer bolýa başarjak golaýyn. Ýaxşy, emin. Eger oňorsaň seni iş alar. Alada galmaň usso. Oňur bolsa işini ilki eminiň öýe taşlar. Bolýa, işiň düşümli bolsun. Tag bolun. Yer nähili? Ýaxşy. Özüm oňut duýýan. Gecide dowam edip bilerdiň ha. Elbetde eden hatta akşam iş başlayança öýe bardyň, teň bilen çaýlaşyp biljek. Onna gürleşdik. Ýa-da wurnaýanlar. Ya dawlugam mar woli ýöne ol iş tebäpler. Jahy cennet bolsun. Bu men ýalňyşlygym. Biz bütün öz ýalňyşlygym. Güzeranmyz gaty kynny. Men işläm okdum. Aýalymam iş gözleýärdi. Biraz wagtdan soň hasam ruhdan düşdüm. Ruhdan düşdügümçe de gyýgym ajapdy. Emin, biz seň bilen näme gürleşipdik? Edel, ol adamyň näli seredenini gördüňä? Biderek gürrüň etme Emin. Ol adam seni şu ýere iş täpli çagyrdy. Çagyran wagtda nähilliňden hem habar bardy. Wah, eger okan bolsam bu bihepden müdür bordum. Utançsyz haramzada. Onu okumaly ekeninde. Näme? Nädip maňa beýdip bilýän? Edel, nämeleri başymdan geçiren bilýän sen? Hemişe şoğurdadı gaýtarýan Emin. Indi betet. Şeylemi. Onu men günäkärde. Onu sag bol. Emin. Emin nire barýan? Dur. Emin taňa diýen. Emin. Emin. Ay! Hedel. Hedel. Hedel tursana Hedel. Hedel. Gömeňedin. Gömeňedin. Hedel. Hedel. Onu götürüp bilmedim. Gücüm yetmedi. Bu zatlarda meňem paýym bar. Yok, beýdime. Hedel dogry aýdýady. Hemmesi men zerarly boldy. Men güýçli bolan bolsam, okan bolsam hemme zat başgaça boldy. Bu men günäme azaldan ok. Ew sen ok. Beylim ağrık gitdi. Hemmesini birden götürmeli ekeninde kardeş. Sen bir otursan ay. Gücüm yetiye götürecek. Yöne seret dögülyara. Sana ne ama işin bilen molla. Düğünü içi gelip bunu hek gerecek bolýan mı?
Şu yere koyulan haritlan hemmetin sen gözün getirdin. Birazdan açıp dövleleri hataplasam, soňum akit yazsam, hepde de kazananyňy şoňa bermeli bolsaň düşünýäň sen. Ýöne inniden beýlek dogruja daşasaň ýagdaý başgaça bor. Sen maňa dogry düşün. Bolýa ho, bolýa. Kardeş ağırma ori. Bar bol. Tede kim diýerler? Emin. Siz şu ýörlümi? Yan ýakyna çelini şu ýerde işleýän bir tanşym bardy. Ýöne bolgusa da çyn onu işten çykardylar. Emin kardeş. Men sen bilen görleşeýin diýdim. Ertir bir gün seňem başyňa men dostumyň başyna çyn iş düşäýse, sen bir taýlykly boldy. O näme diýdin? Açyk gurla. Men şu yer bilen bagly etden petem bar. Gelip kömek etseň esinçe pul gagnardyk agaty. Men başarjak zadyn däl ol. An bir jomund gaýrat etdi. Gaýraty bolmaz. Tükürüň üýtgetseň, Üýtgetmen gardaş. Ey Allah. emin. Ol adam näme diýär? Bir salyk sorady. Ýöne men bilemok diýdim. Ulagaz. Bu adamın bolşy men gözüme gelmedi. Eger ýene gelip bir zat diýäýse, Sen arkayn mol. Onu özüm oňarar. Cahil Ademken yolun bağından geçti. Bu hakkını bilmezdim. Yolun dal seninmiş. Uçurumdan düşerken bir el uzandı birden. Kibirle kızıp da ittim el seninmiş. Efe? Gürleşen ok. Uçağa gahır oğlum, biraz wagt bere. Ol oňorya. O şeýle hereket edende öz ýalňyşymyň neneň ullugyny gas gowy düşünýän. Nire? Emin ogly duşýa, şoňa ýollaş boljak. Allah yarın olsun oğlum. Perden tasrat ağırdır. Men Ardany görüp bilerine. Ente kadydy iş çözüldün, ondan soň görüp berdi. Men oglum alar. Men maňa ýol bermen. Gaýdama seredip bilmedim. Agtama da seredip bilen ok. Şuňa çelin çydadym ýönüni bestir. Oglum hani? Bagda. Bilýäňizmi jenap? Ol işe ýerleşdi. Gece onu işliye.
inni gaty giýişdämi ýagşy ýigit. Ol adam bolan bola çörek gazanardy. Gıydamam ondan munna iş gözläp ýörmezdi. Öýünde oturup çağatı bilen bolardy. Ölmezdi. Murat ağa, pek oýnalymy? Soň oýnar tardy. Ferit kakan seni görmäge gelipdir. Yaşım oğlum. Men sana soğuk getirdim. Hana alsana. Ýagdaýyň gowy. Hawa, Arda oğlum, men işe başladım. Biraz pulum toplaýan. Gerek zady wam kadyp soramaga geldim. Onsoňam seni gaty göresim geldi balam. Murat ağa pek oýnajak dämi? Arda Ferit kakan Siz oýnaberin. emin. Sen nire? Bolan oğa. Görýän o men halan oğa. Hulas onu wagt ber, o çağa ahyry. O sen onu nähil gowurýanyny düşünür. Eýemden ruhdan işe berme. Hawa, başga aýtjak dadyňyz barmy? Ýok janap. Yok jenap. Emin şen oğlun maddi ýagdaýynyň gowulanmagy we akyl saglygy barlygyndan alan oňun netijeleri garalýan işiň resmi namalaryna goşuldy. Tarapçyň bu datlary bolan garşylygy gözeňde tutular. Arda, oğlum, hani ýeriňden tur? Häzir senden bir zat sorajak. Ýönediňe maňa seredip jogap ber. Sen tiňdäki şu ýerleri kakan etdimi? Korkmada aýdy ber. Kakan seni urýarmy? Hawa, men silteýä. Ýok, Arda. Yalan sözleme. Görlemän oturuň. O yalan sözlüye hormatly kady. Garawol edip oň özi ýykyldy. Arda dogry aýtsana. Çakynda aşaryk. Onu aşaryk çykaryň. Arda dogry aýt. Onu kakan eden oga görlemän. Ötünç soraýan janap. Arda dogry aýt. Yaz gıydym. Arda bir jymyn. Oğlum, hiç da edecekkä. Qadiýetde de gürlejekkä. Diňe ýekeje da aýtsaň bolýar. Näme ýalan söylediň oğlum? Osman mew, senin bilen bir zat barada gürleşesim gelýär. Ýörekden ýagşy niýet bilen agtyňyzy oňup durmuşda ýaşatjak bolýanyny men düşünýän. Elbette. Ýöne adam käte ýagşy niýet bilenem erbede iş edip bilýär. O nähili? Bilýäňizmi? Häzir siziň ýanyňyzda galmak üçin ýalan sözleýän çağa, ertilislen daha çilislenip bir zotda ýalan sözläp biler. Hakasynyň oňa ziýan bermänligini tedem menim gowy bilýär. Boň şeýitmejegini aňladan ok. Feredin, emini oğluny görmäge de ygtyýar bermezlikdir ahmal. Ýöne her bir çağa hakasyna mähtäç. Men sen bilen ýaşadym gelenok. Men gowy ýaşadym belýär. Hiç kim men semden gülmedi ýaly durmuşda ýaşadym belýär. Men sana şeýle durmuşy berip bilmedi diýäň oğlum. Maňa iýlink ýal kaka gerek. Sen iýlemengdeş däl. Emin koşuş. Bana dar verme. Senden bizar boldum. Elimden oğlumu aldın. Onu özüňe baglap koydun. Bana nesini ağırmadın. Emin, men sana nevsem ağıranok. Onu karşılık görkezde. Yer seni men urda. Nem urup bilen ok gerek. Ur. Emin. Azar verme. Azar verme bana.
Emin. Emin haýyş edýän aç. Men taňa kömek edesim bile Emin. Men sen içeride bilýäne. Galanny ýek gözüm çözesim gelýär Murat. Sen maňa ruhsat ber. Ýöne bir epinci iş etdik agary. Näme şo tutulugy çuraýynmy? Ya men oglumyň taňa kaka diýerine mätäçmi? Goşulma Murat, goşulma. Goý men bu işi özüm çözeýin. Sag bol. Kulak asýan näme haýyşyňyz bardy? Ertiriňiz haýyr. Men bildiriş boýunça geldim. Ha, baş etsene. Men tede ilki şu tanqyjy bereýin. Firmamyzyň hyzmatlary. Soň bolsa näme etmeliňiz bardy urlaşaýar. Hökmannal. Men boý uzalýan bejerik üçin geldim. Muny gatesleýän diýen. Awa, gatysleýän. Ýöne özüm üçin näl? Oglum üçin isleýän. Boýum udasa belki oglum men zararly utanmaly bolmaz. Belki meni kabul eder. Düşündüm. Alat etmeň. Biz elimizden geleni ederiz. Ilkinji nowatda başga sorasyňyz gelýän adyňyz barmy? Awa bagady. Bagadyny biletmeli. Arda. Men senden bir zat sorajak. Sora ber baba. Sen näme üçin ýalan söýdüň oglum? Men yalan sözlämok. Kakam şeýit dahry. Oglum, men bilýän. Sen meňe ýanynda galasyň gelýär, galarsyňam. Meni halaň okmy sen? Bu nähil gep boldy oglum? Aýtdyma, men ýanymda ýaşarsyň. Ýöne şonno da isleýän zadyňa ýetmek üçin ýalan sözlemegiň. Men yalan sözlämok. Senin meni halaň ok. Arma görem. Bar bolagam. Şoňa gol çek, ýokulagy çykmaly. Bu kime degişli? O näme çek? Haretler tanajakmy? Oňa boýun ýetmez. Hani ýene urgeda gaýtala? Gaýtala diýilýär. Bol gaýtala. Gaty gülküçdüle. Gaýtala da. Näme edim ýan bolla? Bol gaýtala. Emin. Bol. Gelme golayma. Behtir diýen taňa. Sen diýeniň näme? Behtir. Goşulma. Behet. Emin. Özüň elal. Feret bu sen näl? Men näme? Näme üçin? Feret näli gorkya? Feret bokurdogna pysak diýersem gözleri ýalpa açylaýar. Kesde onu. Karaşaýadagi men adamyň biri ol. Bitir işiňi. Oğluň näme diýmeliligini men pikir edeýin. Sen işiň bilen bol. Yeri. Güýçlüğiňi subut etjekdiňe. Adam öldür subut etdi.
Emin. Maňa kulak as. Gorruňy torda aýryl. Oho, Emin kardeş, hoş geldin. Pekerini ütködüpsün öýdýän. Ütgöttüm. Oglumy görmäne geldim. Emin, menim seňle gurlaşyp bolup ýördüm. Men seň bilen gurlaşasym gelenok. Oglum nirde? Oglum, kulak as. Arda bilen häzir gurlaşanyň peýdasy ýok. Ýöne men saňa Akylyň özüňe nesip etsin. Senden oglum izni aljak. Onu da radyçylyk bilen. Ine hemmäňiz görersiňiz. Hawa. Muhsin Bey sizmi? Emin. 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 Alo. Kulak asyan genetik göderlik. Alo, günüňiz hayır. Günüňiz hayır. Näme kömek edip bilersiz? Alo. Alo. Genetik göderlik. Iň soňky gedek şo ýere jaň edipdir. Men öz lukmanlamazdan sonra göreyin, sen garaş. Bolýar. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Baş etdine. Yuvaşırak tere tap bolun. Yönü ýoşurak. Tere tap bolun. Murat, gece galmakam yollaşyny tapmak gerek. Näme? Genetik gözellik lukmançylykdan kowulan adamlara degşildi ýalar. Nä laýyk ýerde operasiýa edilenler üçin bir näçe adam maýyp bolupdyr. Ey Allah'ım. Salgysy şu ýerde, al. Bolýar. Derru kakyňa habar ber. Bolýar. Tiz. Emin mew. İsleňizde gowuşmakdan bary ýok, ýeke gece daş duruň. Gata agyrýarmy? Gowulaşmagyňyz üçin wagt gerek bolmak ahmal. Operasiýadan soň 15 gün sizi bärde mehman alar. Şo döwürde biziň goýdagçylygymyza borsaňyz. Baş etdine.
Şumu terkerde. Hawa şi. Beýle işi näde edip bilýäňiz? Şeýdip ömrüňizi howp astyna salýaňyz. Murada sag bolaydy. Terkerden biz pullar tapdyk. Ine olar. Aha. Olyny puşman edýär. Ol oğlu şöne diye. Emin. Senden bir zat soracak. Bu adamlar sana tölew diýip bir kagada gol çektirdiler mi? Emin. Gaýgy etme. Ne edip töledin? Şonu aýtsaň bolýa. Nağıt töledim. Yeri tiýdirek. Bolun çantrak, bolun. Ana şu yer terkerdem. Şu arada var geçeligi var. Men şu yerden gidip bir göreyim. Sen näme biderek gurrun edýäň? Biz seni ödümde salgı verilen yer görkezmek üçin çağırdık. Oturan yerden kıymıllama. Terkerdem men bildirmän giyirip bilsem, taş kapyny gulplaryn olur kaçıp bilmezler. Sen otur değil ya. Ulagdan düşäme. Hani bolum çaldırak. Tiýdirek. Feridap bolum. Bolum tiýdirek. Bolum. Boynagın polisiya. Ağzı qabaw. Tutun. Durun, kaçmaň. Durun diyen. Boyun bolun. Kaçýarlar terkerdem. Elin alır. Dur diyense. Men sana näme diýdim? Ulagdan düşme diýmedimmi? Öňe ýöre. Öňe düş. Bol hani. Bol diyen. Bol ýöre. Bol. Ýagdaýyňyz nähili? Ya şefe. Özüň nähili? Men oň bilen tersleşdim. Kim bilen? Murat bilenmi? Hawa. Näme üçin? O sana ýerbe sözler aýdypdyr, üstüňden gülüpdir. Gecejikde oşo wagt. Oň ýüregim kiçeken. Betirndim bilin betir. Men diýere söz tapamak. Bu sana sapak bolsun. Eger arda bolmadyk bolsa men näme işlejeğimi bilmezdim. Bu zatlara pikir ederdin inni gaty giç. Häzir näme edip biljekdiň marada oýlanmaly. Gadyetiň çödüde geljek bunu golaylaşýar. Arda, oğlum, näme üçin öýde oýnaýan? Oynaýan ýanna içim usyýa. Kulak asarda, sen bilen biraz gürleşelimi? Oğlum, sen qaharyň gelýän üçin qaýakaňa şeýle çebeleşýänmi? Ýoklay, oň näme daxyly bar? Edi togulçuk meni soraýan. Sen meni halan ok. Meni hiç kim halan ok. Oğlum, Arda, dur. Öýüň içine bir ýygnaşdyraly. Bir ýeriniň gowja dagadypsyň. Eközüň bolsun öýdagi jehanneme döne ýala ýöne. Arda bolsun bolmasyn beýle dowam edip bilmez. Hawa. Emin. Arda sen ýanyňdamy? Sen çağaň durmuşyny harap etdiň.
Ruhsat veren bolsaň düzgüne salardım. Sen ihtiyar vermedin. Ýaram urmak üçin berilenok. Häzir çekelişmeň wagt däl. Arda nirde bolup biler, şoň gurrun edelim. O nirä gidip biler. Allah can, yalvarýan kömek et. Tizoň Türkeşýän deňduguşlarynyň haýa mektebe gidim. Haýtyna gideýin. Bilemokda, ýöne dagasa hak ogurdy. Emin? Ýagdaýyň ogmy? Ýöne ýalňyşçy haýta öýdüňi dälle, eýgörýänliňi helak eder. Şu adamlar. Haýta adamlar. Bu dükanyň açary. Bu da Mümtaz begiň haty. Menini hiç tat diýjek däl. Goý Muradyň öýe çözsün. Özü bilen gürleşmeli keniňiz Ibrahim ağa. Men oň işine goşulamokda. Murad gürleşenok. Eger gürleşmeýän bolsa bir zatlar bilýändir. Onu maňa ruhsat beriň. Borda näme diýeň, sag boluň. İşiniz eleri ussa. Sag bolun Ibrahim ağa. Daýy, Deňleýän oglançyk. men Murat daýyny gözleýän. Murady näme etjekdiň? Ibrahim ağa nämeler bolýar? Näme bolýar sona? Gürleşip dursa. Bir jamyn. Ulas oglançyk koýerda köçede sag tarapda agaçsaýdyr. Bolýar sag bolun. Bu çağa kime? Näme üçin Muradyň öýüni salyp berdiň? Horady menem aýtdym gyýdym. Özüň näme üçin sorýar? Of, şu Murat nirede he? Yine näme işler gopar ýaka? Duşun mahaly özünden sorarsyň da. Inni daýy emeliýetmez bolupdyr. Tere tap bolsana. Yok, Murady özüm tapmalymyşyn. Ol aýyna çağa tirkep ýörmeli, menem olaň aýyna. Murat daýy. Murat daýy. Murat daýy. Gelerik. Murat daýy. Sen bol. Murat daýy, Murat daýy, Murat daýy. Alo. Ece. Bir barya. Cemil. Hani, al pökküyünü al. Dep berik, dep. Nira dep diýen ay? Okla da. Ye közüň oýnaýan ay. Okla da ho, oklay. Bäri okla ho, bäri okla. Bärik. Okla bärik. Bärik. Nere gittiler Ece? Bilemokda oglum. Çağany alyp gitdi, ol adam kim? Näme bolýar oglum? Efe? Ardan bir adam beýle gitdi emin ay. Tidirak bolun. Yürüm.
Vurur. Dur saklan. Men al. Men öldür. Oğlum göýber. Yalvarýan göýber oglumy. Sen meselen maňa degişli. Maňa näme etseň et. Ýöne oğlum göýber. Onna gel golayma. Emin, dur. Çağan göýber. İlki sen gel. Kaka. Oğlum korkma. Çağanı göýber diýän. İlki ödün gel. Kaka. Köşeş oğlum hemen at gowalar. Emin. Çağanı göýberjek diýdiň ha. Emin. Kaka. Emin. Kaka. Inni gedek senki. Sen bir bela bolup döredin. Sendenem diýinsam şu şagaň näçe pula durýanyny kakasyndan sorar. Gelme golayma. Edýäniň näme? Gelme diýän. Çagan taşla. Sen bol senem. Jöwürap durma. Köşeş. Yer köşeş çagany goýber. Beýtme. Beýtseň ýa ýol ýokdur. Inni sene mi işedinmelimi? Cehenneme! Arda, oğlum. Gel balam, gel. Gel. Gel hani. Kaka. Yara saklan. Emin. Elimden tut. Hani bol. Bol hani, bol. Kaka. Kaka ölensiň öýtdim. Gatty gorkdum. Oğlum men seni taşlap gitmene. Men şiir yürekli kakamcan. Sen ajaýyp. Efe. Efe. Emin nahi. Emin nahi, ýagşymyň? Oňa defe. Ardan ol adamdan halat edipsiňiz-o? Murat daýyn kömek etdi. O maňa köp kömek etdi. Ferhat men ogluma gowuşdum. Ýöne, Diýmek ýüregi kiçijik däl eken. O ul olupdyr. gelmeň ýanyma gel. Bärik gel. Günäň geçýän. Ýöne bir şert bilen. Hanayt. Maňa futbol oýnamagy öwredersiň. Şu ýyl topara ýerjek. Bol ya. Yine hazırlıkça Arda bile oynayıverin, bol ya mı? Yer. Men sana bir ömür bergidar, emin. Men sana berýän has köp. Heme özüm hemem oglum üçin. Sen maňa durmuşda nähili dogry ýaşamany öwretdiň. Men senden razydyr. Elçoňy bilseňem gözüň ırpmadyň. O men ogluma gerek bolsa janyma mererdim oň üçin. Hedel hemişe gurrun bererdi. Umut kaka bolar diýerdi. O dünýädäki iň gowy ejedi. Arda oň saňa goýan ýadygarlygy. O sen ýanynda ulalmaly. Ejesem şonu islerdi. Ejesi biziň hemmämizi kakasyny ogluny agtygyny bir ýerde görmek islerdi. Adam näme üçin kimli bolýar Murat daý? Onu deňe Allah bilýär efe. Ýöne bir nähak hiç bolmaýarmy? Allah bennelerine nähak iş etmedi ahiri. Adam nähak iş edýän. Adamlar zulüm etmeseler sen kemilliýän adamlaryň bizden farky bolmazdy. Çünki Allah adama boy tireti, gözelligi boýunça baha bermeýär.
Onda näme haber ya? İmanına göre baha veriye efe. Kim Allah'ına has köp söýse, kim kişi hakkına has teretap çemeleşse, o şonça beyik, şonça da kemsizdir. Diýmek erwet bolmak. Mysal üçin kör bolandan erwet de. Hey erwetlikden ulanmır körlük bolurmy?